Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ine her ýylyň sentýabr aýynda maňa en köp soralan soralaryň biri Green Card haçan başlaýar. Ine şu ýylym entek resmi tarapdan elan edilen ýöne adaty tejribäge görä oktyabr aýynyň başynda başlaýar, bu noýabr aýynyň ortalaryna çel dowam etýär. Nesip bolsa ýene 10 gün içinde mümkinse belli bolar. Yani şu wagt bizde aýratyn video ýazgy edip ýetirers. Ýene orada bu näme täzelikler bolupdyr Green Card'da? $1 bir ýagdaý bar. Yani resmi tawsyrma üçin, yani Green Card'a dokument tawsyrma üçin $1 tölenleriň diňe dokumentleri kabul edilenleri ýaly bir ýagdaý bar. Ýöne, haýsy ýurtlary bolar, haçan bolar, $1'ň haýsy şertlerde bolar. Bularyň hemmesi men pikirimçe ine bir näçe günden has anyk belli bolar. Şu wagtdan bu barada anyklada etmekde men pikirimçe ýer. Ine şu ýerde ýene bir zada diýeni, sebäbi $1 gurrugyny eşdip eýýäm, makul hyzmat terjime merkeziniň müşterilerinden şu $1 tölemek boýunça bir kömek soranlary bolupdyr. Başdan bäri aýdyp gelen adam Green Card bilen baglanşykly. Ne men, ne makul hyzmat terjime merkezi, ne Ata Watan Media Green Card boýunça dokument doldurmak hyzmatyny biz hiç ýyl beremiz ýok. Ýöne eğer $1 töle gelen adaýyny belki diýäs, özümiziň müşterilerimizin içinden ilkinci 10 müşterimize eğer mesela üçün 20 sahipiýalyk terjime hyzmatyny bizden alan adaýyny şonu biz $1'ny töläp bermek hyzmatyny beripdiler. Yani $1 biz mowut pul almany $1'ny töläp berip bileriz. Ýöne ben tek anyk däl, edersmi, etmersmi, minusyny, plusyny biz barlak görürüz. Sebäbi biz hiç ýyly ýangaýşmaýalyk Green Card boýunça hyzmat bermek islämiz ýok. Ýöne ýangaýalyk bir bonus ýaly sowgat hökümine öz müşterilerimize 20 sahipa terjime etdiren ilkinji 10 müşterimize biz sowgat hökümine şu $1 tölegini töläp bermek boýunça da öz aramyzda şu wagt gepleşýäs. Munum anyk däl, eger şeýle eden ýagdaýymyzda da anyk aýdars, ýöne siziň pikiriňiz bar şeýle bir hyzmat bereýilimi? Green Card bilen baglanşykly häzir ýene aýtmana dowam etjek. Şu ýerde azajyk bir reklama ýereýin. Ine biziň makul sözlügimiz Amerikada kitap bolup çykdy. Häzirki wagtda Amazon.com'da da ine şu sözlügi tapyp bilersiňiz. Ine şunam Türkmenistanda neşir etmek bilen baglanşykly bir sorak berip paylaşdym. Şoňa da öz pikirleriňizi aýdyň. Eger şu kitabyň Türkmenistanda neşir edilmesini isleýänbolsaňyz, ol barada kommentarda belläň. Biz şu kitaby makul hyzmat terjime merkeziniň intellektual işlere goşandy netijesinde peşat etmäni, neşir etmäni başardyk. Indi ýene Green Card bilen baglanşykly. Men nesip bolsa ýene 10 güniň içinde eger resmi tarapdan hemme zat anyk belli bolan ýagdaýynda şol wagt size haçan başlaýar, haçana çelli, haýsy ýurtlar değişli. Olarym anyk aýdaryn. Şonuň üçin näme? Ata Watan TV YouTube kanalyny, Ata Watan Türkmenistan web saytyny, aplikasiýalaryny şeýle hem ýene biziň Instagram hasabymyzy, TikTok hasabymyzy izlemana dowam edin. Nesip bolsa Green Card bilen baglanşykly has anyk maglumatlary ingilisçe wagtda biz size belli bolanyny, belli bolmaýan zady men aýtyp biljek däl. Yani $1 bilen baglanşykly, haýsy ýurtlar bilen baglanşykly, haýsy mehlep bilen baglanşykly hemmesinden nesip bolsa paýlaşaryn, häzirçe hoş, sag bolun.